Hime sapamygyň bu sanda him reaksiýalarda reaksiýa giren we emeleri maddalaryň mahsatyny saklanmak kanuny. Ýagny islendik bir reaksiýada reaksiýa girenden mahsasy deňdir reaksiýadan emele gelenden mahsasyna. Bunu mysal bilen berkidelim. Şu taýda kislorodumuz vodorod bilen reaksiýaga suw emele getirýär. Ilkinji not etmeli işimiz biz reaksiýany deňlemeli. Ýagny şu taýda biz deňdiriň çep tarapynda näçe san kislorod bar? 2 sany. Deňdirimiziň sag tarapynda da 2 san kislorod bolmaly. Şoň üçin men şu taýda 2 goýan. 2 köpeltmek hiç zat ýok bolsa şu taýda bir wadiýdi. 2 köpeltmek 1, ýagny 2 san kislorod, bäde de 2 san kislorod. Vodorodlarymyzy hasaplaýas. 2 köpeltilen 2 4 vodorod, bäde näçe 2 vodorod. Şunu 4 bolmasy üçin şu taýda men 2 goýmaly. Şu taýda men 2 goýmaly. Şu taýda 2 goýdum. Indi reaksiýamyz deňlendi. Ilkinji notda reaksiýamyz deňleýär. Indi massalaryň saklanmak kanuny şu reaksiýada galat gelýärmi? Şonu barlap görelim. Şu taýda kislorodumyzyň periodik tablitsadan massasyny görýär. 15,999 diye takminan 16. Şu taýda görüşüňiz ýaly kislorodun massasy 16 gram takminan 1 mol. Indi vodorodun massasyny görelim. Vodorodumyzyňky 1008 takminan 1. Onu men şu taýda şeýle diýip gelýän. Kislorodumyzyň 16 gram mol. Vodorodumyzyň 1 gram 1 mol. Indi şu taýda reaksiýamyzda näçe san kislorod bar? 2 sany. Şoň üçin 2-ni 16-a köpelýär. 2 her biri 16 gramdan 2 alma diýen ýaly. 2 alman bolsa her biriniň mahsasyna köpeldirsiň. 16 deňdir 32. 30 gram kislorod bar eken deňdirimizde. Reaksiýa giren. Indi vodorod näçe mol bar? Ilk şonu hasaplaýas. 2 köpeltmek 2. 4 sana garat haş. 4 san haş harpy bar diýeli ýa-da 4 san meselem ölçü. Şoň her biri 1 gram. 4'ü 1'e köpeltýäs. Şu taýda ýokarynda da 4 diýip berýän. Indi suwumuzy alaly. Suw men şeýle ýaýyň içine alaýyn. 2 sana nämemiz bar? Vodorodumuz bar. 2 köpeltmek 1. 2 bolýar. Gram goşýasyn. 1 san kislorodumuz bar. 1 köpeltmek 16. Şu taýda 16 goýan. 2 bilen 16-ny oşap 18. Suwunky 18. Ýöne öňünde 2 bolan üçin 2-ni 18-e köpeltsegem näçe bolýar jogabymyz? 36. Men şu taýda şular aýryp umumy ýazaýyn. Umumy 2 suwumyz bilenem 36 gram. Indi seredin şu taýda 32 goşmak 4 näçe bolar? 36. Ne massalaryň saklanmak kanuny gysgaça şulardan ibaret. Ýagny reaksiýa girenleriň massalarynyň toplamy, ýagny jemi deňdir. Reaksiýadan çykanlaryň massalarynyň jemine deň. Ýöne bir zady berk bellemeli. Ilk reaksiýany ýazylandan soň size reaksiýa deňlenmedik görnüşinde berilen bolmagy mümkin. Hökman suratda reaksiýamyzy deňlemeli. Ondan soňra deňlänmizden soňra ýanky massalaryň saklanmak kanuny şoňa gabat gelýär. Şeýle bir sorak berilen bolsa, size 64 gram kislorod, näçe gram vodorod bilen reaksiýa gelir? Size berilen sorak men göp bilen ýazyp görkezýän. Düşünip bolar. 64 gram kislorod, o näçe gram vodorod bilen reaksiýa gelir? X diýer şuna. Biz başdakyny bilýäs. 32 gram 4 bilen girse, vodorod bilen 64 gram kislorodumuz X bilen girer. Proporsiýa görýäs şeýle. Proporsiýanyň bir ujuny köpeltip deňdiriň bir tarapyna ýazyýar. Beýlekden köpeltip deňdiriň beýleki tarapyna ýazyýar. Şu taýdan dowam edelim. 64 köpeltmek 4 deňdiriň 32 köpeltmek x.
64 köpeltmek 4 paylanan 32 dendir x. Garaşlaydy, ne 32'ni biz dendirin çep tarapyna geçirdik. Bölmek bolup geçýär, bir rasional sanlarda bar. Seretip görüp bilersiňiz. Ýagny bärde gysgalýar 64 bilen 32 64 30 bölsen 2 ýagny muňa birden muňa 2den. Garaz 2-ni 4'e köpeltsegem x'imiz şudaýda garaz 8 gram çykýar. X'imiz dendir 8 gram. Bizim misalyň jogaby muzam 8 gram vodorod täsirleşmäge girer. Näme etdik? Ilkinji notda başdakyny hukmany ýazmaly. Soň bize berilen 64 gram. Şo berilen boýunça başdaky bilen proporsiýa gurmaly. Özüm bir zaty proporsiýa guranyňyzy ýatdan çykarmaň. Kislorodun aşagyny kislorod ýazmaly. 32 gram kislorod diýmek şu aslında. Şoň bize berilen 64 gram kislorod. Eger bize 64 gram kislorod däldi, 64 gram vodorod diýip beren bolsa, onu biz işte 64 gram vodorod diýip beren bolsa, 64'ü biz şuta kezmaly. Eger bize 64 gram vodorod neçe gram kislorod bilen täsirleşer diýse, onda da x'imiz şutaýyk, vodorodumyzy şutaýyk. Aşaklygyny deň ýazmaly garaz bärde diýjek bolýanlar şolardan bary. Gysgaça reaksiýalarda kimik reaksiýalarda masalaryň saklanma kanuny şolardan bary. Kanalymyza agza bolmagy ýatdan çykarma. Intik tapaklarda görüşýänçe, görüşýär.